Assalamu alaikum hormatly izleyijiler. Ben jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2020-nji ýylyň 4-nji ýuly. Görüşüňiz ýaly bu gedekki gepleşigime döwlet terrory we halk diýip atlandyrdym. Dogry aýtsam, bu temadan çykyş etmegime itergi beren zat şo bir küçünlükde Bayram Allaly ifatly bir illeşimiň eden çykyşy boldy. Ony belki ýam dinläntiňizden beýle kanallardan şoň ýüzüni açyp ilkinjiden şo çykyşynyň bir gaýtgaçyk mazmuny barada aýtsam, şol mart aýynda Türkiýede alkogol içgisinden zäherlenip aradan çykan şol 50'den gowrak illeşimiň şol ýaz şäheresini, jaýlan şäheresini gurnamaga maliýet aýdan, guramaçylyk aýdan ýardam eden Türkmenistanlardan biri şol. Ana biziň illeşimi şol Bayram boldy. Muňdaşyndan şol koronavirus bilen baglanyşykly problema ýüze çykyp ine dünýäniň türli ýurtlarynyň häkimetleri öz raýatlaryny daşary ýurtlardan alyp gitmekde uly iş edip ýörkäler. Ene Türkmenistanyň hökümeti tarapyndan biziň watandaşlarymyza hiç ýyly gollaw bolmagan ana şoň köp bölegi Türkiýede galdylar. Hiç ýyly iýdegsiz, gollawsyz, köpüsi işlerini ýitirdiler. Käbirleriň ana viza möhletleri mana möhletinden geçip gitdi. Şeýdi bana aşor otýurlar, ana şolara da humanitar ýardamlar, antarperwerlik ýardamlaryny ýola goýan illeşlemediň biri şol Bayram Allalyw. Indi şo edip beren ýola goýup beren humanitar işleri baradaky habar Amerik Türkmenistanyň häkimetlerine ýetipdir. Anyň Türkmenistanyň milli howpsuzlyk gullugynyň işgärlerini Bayramyň dogan garyndaşlaryny marda soraga çagyryp şolara basyş görkezip şol işini besetsin, ana siziň garyndaşyňyz, siziň şagaňyz, o taýda ogluňyz terrorizm bilen meşguldan ýa diýip baha beripdirler da. Ýöňiz pikir edip görüň. Şol bütün dünýäde edilip ýörlen cemiyet tarafından, bütün adamzat tarafından kabul edilen şol bir humanitar işleri Türkmenistanyň häkimetlerini terrorizm diýip adlandyryp başladylar. Ine ýa ýakynda Türkmenawatda bolan Mar welaýatynda bolan tebigi helakçylygyň ýa-da Türkmenistanyň häkimetleri çöp başyny gymylatmandylar şu halk üçin, halkyň bir şol ejir çekip oturan wagtynda şolara hiç ýyly ýardam bermeýän duran wagtynda ana goňşy welaýatlardan beýle tinçiler tapylyp kömek üçin dat ýygnap, iýmit ýygnap, egineşik ýygnap ana şolary ýörite maşyn bilen alyp barýarlar. Şolara mana ýolda saklap ýygyna gaýtarýarlar. Ýygyna gaýtarmaga däl käbirlerini toraga çekişip kamerada kypla edip hem şeýdi mana adar berip ona mana şeýle bir halka garşy bir kanun bolma hökmüne baha berip şeýdip ýörler da. Niýeňiz pikir edip görüň da şol şu taýda bir sivilizlenen ýurtlarda, günwatar ýurtlarynda biziň hökümetimiz, Türkmenistanyň hökümetini şolar ýaly iş edýär anlandyryp boljak da. Bu nähili Türkmenistanyň hökümeti öz etmeli işini ýerine ýetirmän, halka kömek etmän nurka indi bolýan bahana da tapyp biljek Türkmenistan hökümeti. Bizde büdjet ýok, biziň maliýe ýagdaýymyz kynna garaşyň ýa-da bolmasa halkyň özüne kömek edin, birek ýardam edin diýip halka bir azar bermeýän ýöne ýol açsa, şo zatlarda da bir halk özünden hem çykarga tapyp biljek da. Ýöne şona minni etdirmän, şona bir kanun bolmaklyk jenaýet hökmünde suratlandyr, päsetlendirip adamlar şeý toraga çagyryp berilýär. Indi ýurduň içindäki ýagdaýa bir ýagdaý ýönüni ýurdum daşyna kötenip beren ilatymyza, halkymyza, illeşlemide kömek edip beren adamdan humanitar ýardamyndan şolar ýaly hereketlerini terrorizm diýip adlandyrýar. Indi şo barada şol ýa Bayram illeşmediň eden çykyşy bar da kim terror edýär, hökümet terror edýärmi ýa men terror edýärmi diýilen ýa sora goýýar da. Diňläňmi? Onu ben bildirdim. Onu çağırdım. Bayram terörizm hakkında. Bayram bu işlerden el çeksin. Bayram vatanı dönüyor. Babam siz teröristler mi oldunuz?
siz vatandaşların değerli olduğunu, hükümet olup ne için yapmadığını konuşan işler. Ne için yapmadığını. Bu çağda böyle namazlarını borcunu, hükümetin ondan borcunu, hükümet olup halkın ondan borcunu ne için yapmadığını. Yani hükümet olup halkın ondan borcunu ne için yapmadığını. Az oturan istikrarlı, bilgi moral halka, ne için yapmadığını. Şimdi bir halk olduğu dediği için halk düşmanı oluyor. Yani terörist oluyor. Yani bu sözlerimi eşten her vatandaşından korumak isteyen ya da siz terörist olan da biz terörist oluyoruz ya da. Olmasa şu hükümetin häzir ketip oturan işi var. Halka karşı. Şu halkın bir yardım vermegine önüne alıp oturan işi var. Şu terörizmden başka hiç taptı. Ne ödüňiz pikir etip görüň, bir de çağalypdan ene hüýdi bilen berilýän bir terbiýe bar da. Şu ejir çeken adama, kyn günnäki adama ýardam etmek, ejide himayet bermek, birek gollamak, bir adam kärçilikli zat ana şonu etmeli, bir de terbiýe berilýärdi. Din tarapyndan bu towab işdi, düşündirilýärdi. Indi bizim hökümetimiz näme diýär? Yok, şonu unudun, ol terrorizm diýip baha berýär. Şondan biziň aňymyza saljak bolýar. Şular ýalda bir ýatsaň tursaň bir aňa getirip bolmajak hatda. Indi şolaň şu edýän hereketi maňa näme ýatlatdy, şunu görüp oturup bara. Şol Britaniýanyň bir tanymal ýazgıçynyň bir ýeteri bar, George Orwell, Britaniýanyň ýazgıçynyň 1984-nji ýyly bir fantastik janrda ýazan ýeteri bar. Şonda da şu awtor bir distopiýa jemgyýetini suratlandyr ya. Anglo-sos diýip. Ana şol jemgyýetdäki şo suratlandyrylýan döwletiň bir şygary bar. Şo şygar häzir maňa şu Türkmenistanyň häzir içinde bolup beren zatlar ýatla diýär. Ödem men şol okan birinji başda okan döwrümde bar. Bular ýaly döwletin bir Türk ýa-ki ýeriň ýüzünde bolup bilerim diýip geň galýanda. Indi şoň bolup bilýändigini ýa-da Türkmenistanyň hökümeti şonu suwut edip otur. Ana şol eterdäki suratlandyrylýan döwletiň şygary nämeden ibarat bolan? Şonu aýdylýar. Uruş etmeklik bu parahatçylykdyr diýilýär. Azatlyk diýilýände bu gulçulukdyr. Nadanlyk güýçdür. Ana şo distopiýa döwletiniň şygary şu. Indi Türkmenistanyň häkimetleriniň häzir kaýdyp oturan zatlary şuna bak gelenokmy? Öňüňiz pikir edip görüň. Antanperwerlik işler bilen meşgullanmak terrorizmdir diýär. Şoň näme tapawdy bar? Nadanlyk güýçdür diýmekden. Şoň näme tapawdy bar? Azatlyk diýilýände bu gulçulukdyr diýmek. Şondan. Hiç şular ýalda ýatsaň tursaň bir kelläňe geljek zatdyr. Meňe kelläme geljek de bulardan men her hilda da garaşyp bilýärdim Türkmenistanyň bir hökümetinden. Ýöne edil şular ýaly derejä baryp ýeterdi we dogry aýtsam garaşyp bilenmek. Bu terrorizmiň bir aňyr başy. Indi terror dili bilen gürleşýär bir halk bilen. Halka indi halk wagtynda edýän bilen hereketi bu terrordan başga hiç zat däl. Ödüm genotsid. Şu genosidiň bir kesitlemesi bar da häzir men şonu görkedeýin. Genosidiň nämedige barada. Şu genosidiň nämedige barada şu da kesitlemesini aýdylýar da şoň 5 tany kesitlemesi bar. Şoň bir kesitlemesini şonu okap gördüm. Şol dolu bap gelip Türkmenistan häkimetleriniň häzir kalyp barýan siýasatyna. Şunu aýdylýar, ors dilinde ýazylan nemesinde versiýasynda. Предумышленного создания жизненных условий, рассчитанных на полное или частичное физическое уничтожение этой adamlar grubu. Söz men türkmençesine okap bereyim. Ma terjimesini adamların belli bir toporunu dolu ýa-da bölekleýin ýagdaýda ýok etmek üçin niýetlenen ýaşaýyş şertlerini bilkatlaýyn döretmekdir. Ne ünserip görüň, adamların belli bir toporuna gönükdirilen. Adamların belli bir topor diýmeklik
belli bir regionyň halkam bolup biler, ol daşar ýurtda ýaşap bilen ilatlanmadan bir topar bolup biler. Ana şonu ýöne gödegine tutup ýene bir gedek okak görüň. Adamlaryň belli bir toporuny doly ýa-da bölekleýin ýagdaýda ýok etmek üçin niýetlenen ýaşaýyş şertlerini bilkatlaýyn diýerler. Etem Türkmenistanyň häkimetleriniň häzir kalyp barýan syýasaty şu dämi? Ine Lewap we Mar welaýatyndaky dören ýagdaýda Türkmenistanyň häkimetleriniň günäti bilen nähili şert emele geldi? Şol adamlaryň awadançylygyna, adamlaryň ýaşaýyşyna bir himaýet etmeklik mi ýa şolaryň ömrüni howp astyna goýmaklyk? Elbetde ömrüni howp astyna goýmak. Daşary ýurtda ýaşap bilen Türkmenistan illeşlemediň häzirki alaly Türkiýedäki illeşlemediň ýagdaýy nähili? İşsiz, zatsyz galyp, eklençsiz galyp, aylyk günlüksiz galyp oturan ana ilatymyza ýardam bermekden geçin. Gaýta şolara ýardam berýän adamlary terrorist diýip atlandyryp, şo ýardamdan öňüň aljak bolmaklyk, näme? Adamlary ölüme tezawar etmeklik, dämi? Şoňa itermeklik dälmi? Gönlenmeli şol. Ana şolam genotsid. Bolmasa şo häkimetleriň birinji nowatda etmeli işi näme? Ine Türkmenistanyň konstitusiýasyny ýene bir gedek okak göreliň. Şo baradaky. Türkmenistanyň konstitusiýasyna şolaň etmeli borçlary, şolaň üns bermeli zady näme? Ine 3-nji maddesinde näme diýilýär? Türkmenistanyň jemgyýetiň we döwletiň iň gymmatly hazynaty adamdyr diýilýär. Türkmenistanyň häkimetleri şeýle hasaplaýarmy? Türkmenistanyň raýatlaryny iň gymmatly hazyna hasaplaýarmy? Ýok. Soň döwlet her bir raýatyň öňünde jogapkärdir we şahsiýetiň erkin ösmek üçin şertlerin döredilmegini üçin edýär. Raýatyň janyny, adabyny, mertebesini we azatlygyny, şahsy ellegirilmesizligini, tebii hem midemet hukuklaryny goraýar diýip aýdylýar. Türkmenistanyň häkimetleri şonu üçin edýärmi, şonu goraýarmy? Biziň howpsuzlygymyzy, biziň mertebemizi, biziň ýaşaýyşymyzy gorap, şonu üçin edýärmi? Ýok, bütünle tersine hereket edýär. Şolar ýaly herekete nähil baha berilýär? Her bir raýat öz üstüne konstitusiýanyň we kanunlaryň ýükleýän borçlaryny ýerine ýetirmekde döwletiň önüne jogapkärdir diýilýär. Her bir raýat diýmek bilen Türkmenistanyň şinonlukları öňü bilen gödegine tutulýar. Hebä şolaň elinde ýanky borçlar bar. Ondan daşary 5-nji maddada näme diýilýär? Konstitusiýa ters gelýän kanunlaryň we beýleki hukuk namalarynyň ýuridik güýji ýokdur diýilýär. Ýene bir edip aýtylýar. Konstitusiýa ters gelýän kanunlaryň we beýleki hukuk namalarynyň ýuridik güýji ýokdur diýilýär. Beýdimek näme diýmek? Şu konstitusiýa degişli däl hereket edilýän bolsa, şolaň hiç ýyly kanuny güýji ýokdur diýmek. Indi Türkmenistanyň häkimetleriniň edýän hereketlerini ünseriň, şolar konstitusiýa laýyk gelýärmi? Gelenok. Şolaň konstitusiýa laýyk hereket edýänliklerini bir görmeklik gaty bir teýrek zat. Şolaň dirisi bilen berýän görkezmelerim konstitusiýada ýok zatlar, şolaň hereketleri bilen edýän zatlarym konstitusiýada ýok zatlar. Diýmek, şolaň edýän hereketi terror hereketi, halka garşy gönükdirilen hereket. Ýanky konstitusiýada görkezlen zatlary üçin etmek üçin näl? Şonu gaýtak, şoňa garşy göreşmek, şonu weýran etmek üçin alyp barýan hereket. Diýmek, şol terror hereketi diýip atlandyrmaga dogry münasip zat. Indi şu ýagdaýda şu hökümet bilen, şu häkimet bilen adam diline gürleşip çözgü tapmak mümkin zatmy? Ya şolar bilen bir dialog goýmak mümkinmi? Mümkin näme? Eger sen ene süýdi bilen öwrenen zadyň adam adamdat gymmatlyklaryny terrorizm diýip atlandyryp oturan hökümet bilen sen näme diýip düşünýär? Diýmek, şolaň alyp barýan terrory diňe terroristik reaksiýa döredip biler. Indi halka nähili ýol galdy? Näme terror metody bilen göreşmelimi bu terroristik häkimete garşy? Başga ýol görülenok, bular başga ýol goýmada. Halkyň 70% ilaty işsiz galyp
Indi daşary ýurtlarda öz günlerini özleri görjek bolup ýörkäde ol ýardam bermekden geçeni. Indi oňa meňün aljak bolup duranda. Şo hereket terrorizm dälmi? Gönlüňi terrorizm. İlatymyz ana bir enelemmiz ýaşaşyk çağalaryny. Gunnogdaky çağalaryny ana ýurtda goýup gaýdyp näçe ýyllar şo çağalaryny göre bilmänine eklenç bilen meşgullanıp. Ine bir enemiz ine biziň bir illeşmede näme diýe? Aglak gurrun görýär öz ýagdaýyny. Ine diňleýän Bizim çağrılarımız normal da senin aktıkların yağlı. Balsabet minip, at minip yürümene hakkı yok mu? Haram oluyor. Sana yüzleniyor. Sen eşitmesen hem sana yüzleniyor. Bizim çağalarımızın hiç mi hakkı yok? Şurada yurttaşında menin yağlı yüreği yanan binlerce ene var. Senin o enelerin gözyaşı seni tutar inşallah. Tutar da artık zat kalmaz, yerinde kalmaz. Ben 6 yıldan beri ağlıyorum. 6 yıldan beri ağlıyorum. ine şu ayağa doganmız gunnogdaky çağalaryny taşlap gaýdan. Şu eklenji urunma. Iki çağatyny, bir yarım ýaşly çağatyny, iki çağatyny goýup ödüm umumy jemsan 5 tane çağaty bar. 6 ýyl bärini şo çağalaryny görebilen. Bu bidiňe bir waka däl. Müňlerçe, 10 müňlerçe şolar ýaly ýagdaýlar. Innem şol enelerimde, şu aýal oğlanlarymda şu humanitar ýardam etmegen bolan hökümetiň bermeli kömegini başga bir ýerem edibilen ogun şonu. Indi bu hökümete garşy nähil göreş alyp barmaly, nähil metod bilen işlemeli. Ana şu ulusora bolupdy. Bu taýdyny hiç ýer gepleşik üçin ýol galmady. Indi adamlar öýlerini ýakmaga taýýar bolup ana çağırış edip durlar, illeşleme, gynanlar ýany ýagda elbetde. Öz aýal ogyny çağıryp dur, öýdüm otlajak diýipdi. Näme derejä ýetirdi? Dün bir kunlukda ýene bir illeşime aýdy ýa. Şu dünýeden gidermi ýöne bir ýeňeden iň bolmany deriňe sypyryp giderni ýa-da. Ne diňläp görüňler şol illeşimden aýdýan zadyny. Adamlar nähil derejä ýetirdiler. Sonra bir yardım çıkarmak itler. Mesela haçtan çeker, ya halk koşulan diyecekler. O zaman zaten gün yaşadıktır. Hükümet başına döner. O meseleleri cezalandı. İçin soğutmadan hiç açana rahat yatıp bilmez. Hatta birinin de hamurda tutup bilmem ben onu uçamaya. Yani Allah'dan rahat yatar. Öyle son edip bilmem öyle aydan ben onda armalı ilerle dünyada. Ine adamlar nähil ýagda ýetirýär. Bolam diňe bir kadam aýdýan söz däl. Şeýdip içindeki tutaklap, ağır taklap ýören adamlar ki. Ana Türkmenistan hökümetiniň alyp barýan syýasatyny nähil ýagda ýetirýär. Adamlary ýöne terrorizme ýüdürmäge mejbur edýärler. Oňa da hökümetiň özi günäkär. Eger hökümetiň özi başgaça syýasat alyp baryp bilmeýän bolsa, terrorçylykly syýasat alyp baryp bilýän bolsa, terrorizmiň tohumyny ekýändir. Şoň üçin gowluga garaşma. Men bu taýda terrorizme çağıram o adamlary. Onu siz öğretdiňiz. Eger häzir birden ýagdaý üýtgäp häzir şo taýda agdalyşyk bolaýsa, siziň deriňiz sypyrjak adamlar bar şu taýda. Şonu ýadyňyzdan çykarma. Siz sebäp adamlar şo derejä ýetirdiňiz. Nona bir tarapy, ýöne ikinji tarapyny indi häzir halkam ayağa alyp başlady. Indi käbirleri pikir edýär, indi şu duruşuna gidip şeýdi otursa häzir ýakyn wagtlarda özgörüşlik bolar, zat bolar diýip. Käbirlerin bir tiýiz wagtdan bir gurulşyga garaşýar da. Men geçenki gepleşimde de aýdypdym da. Bu ýaly oglan howlu bar, tuğdana wagtynda beşer diýen bir nakıl bar da. Hemme zat bişişmeli. Ýöne şoň bişişmek üçin hem halkyň öz tarapyndan bir edilmeli işler bar. Ýöne şolam gynansak da häzir kän bir gözi gilenok da, şo meni gaty gynandyrýar. Meni näme binjelik edýär şu meselede. Şol net mitinglere çykýarlar, şolaryň sanyna seredýän da.
Şu bir iyileşmir ýa bir aýallawanmydan şu Washingtonda geçen mitinge gatnaşandan biri ne şu taýda çykyş edýärdi. Amerikada diýä hasaba alynan Türkmenistanyň ýaşaýjylaryň sany, raýatlaryň sany 5000 töwereg. Şolardan näçe adam geldi diýä? 30 töwereg adam geldi diýä mitinge diýä. Şol 1% bolany şu Amerikada ýaşar. Ödüm Amerikada sivilizlenen demokratik ýurt diýip hasaplanýan ýurtda ýaşap beren biziň raýatlarymyz. Şolar görüp dur. Şu taýda adamlar demonstrasiýa geçirjek diýse demonstrasiýa geçirýärler. Hökümeti tankytlajak diýse hökümet tankytlap otyrlar. Agdymdan gelenini diýip otyrlar. Üýşüp otyrlar. Şu zatlar görüp beren raýatlarymyz. Gelip bilen oklar. Başgalardan näme garaşjak? Ýurdun içindekilerden näme garaşjak? Bir erkin durmuşy görmän ýören adamlar. Ol basylmaly çykan adamlardan näme garaşjak? Siz şolary nusuw görkezmeli. Emma ýa-da seredip görýäňdir şu Amerikada ýaşap beren käbir illeşlemez blog ýatan bolup ýa Instagramda goýan bolýarlar öz çykyşlaryny. 10 miňlerçe like alýarlar. Şoňa aşagyna miňlerçe kommentariýa goýýarlar. Ödüm bor bolupy zatlar. Tamsyk-tymsyklar goýýarlar. Özleriniň gündelik edýän işleri barada. Ýöne şolaryň birim şu beýleki ýerlerde şu halkyň ykwalyna degişli, ýurdun ykwalyna degişli zatlar goýulanna şu taýyp gelip öz pikirlerini aýdy bilen oklar. Emma başga bor bolursa zatlar wagtam tapýarlar, gaýratam tapýarlar şu gerek gel ýerinde ýazmagy. Şu minni biziň halkymyzyň derejesi. Men halka ýüzlenýänne, käbirlerine ýarany ok, halka dil ýetirjek bolýan zat diýip. Ýok, halkyň jogapkärçiligi we men öňe odorky gepleşiklemde de aýdypdym. Halk diýilýän zat abstrakt zat däl, ol konkretni zat. Konkretni milletin wekilleri, konkretni ýurdun wekilleri. Daşary ýurda gaýdanlar bilen hem olar aňyrda garyndaşlary bar. Olaň ykwaly näme gadyklandyrmaly? Olajakda ýüküm ýok, ýykyl tawarym ýok diýip türkmenler bir nakly bar da. Şo nakly da gawat deren ok bilen häzirki biziň köp illeşlemediň edip beren zady bar. Sebäbi olajakda ýükümüz bar. Olajakda ýüküm ýok diýip biljekkä, sebäbi şol eşek diýilýän şu Türkmenistanyň hökümetiniň jogapkärçiligi bar. Şol eşekler hem öz borçlaryny ýerine ýetiren oklar. Ýurdu weýran edip otyrlar. O taýda da biziň garyndaşlarymyz, ilen şalanlarymyz ýaşap otyr. Şolaň ykwaly çödülip otyr. Şolaň ykwaly barada gurrun gidýär. Şoňa biz olajakda ýüküm ýok diýip bilmeliler. Onu ola bir tarapy. Ýöne bir adam diýilen adamda ne biz evolýusiýaň bir ýokary täze diýilip hasaplanýarsa, indi käbir seredýänler şu bizde näme derejede empatiýa diýilýän zat bar. Psihologiýada bir düşünje bar da empatiýa diýip. Şu eýlek adamdan ejir çekýän adamlara raýdaşlyk bildirmek. Şolaň agyrsyny, şolaň derdini öz ýüregiň bilen tyzmak, duýmak bar. Şu bizde adam hökmünde, insan hökmünde näme derejede bizde şo bar? Näme derejede şo güýçli? Şo duýgular käbir haýwanlarda da ýüze çykýar. Giň görmäň da ýöne näme üçin bizde şo derejede ýüze çykan? Näme bir kadr bar koýan, internetde bedim hem giň görüp tyn etdim. Şurada bir ayı gargany halat etdi. Ene ünserip görüň ayı diýilýän janlar bir forma. O garga ol bir guş, ol bir jas, ol başga formadaky janlar. Şo suwdana pasardap ýatyr bolsa ayı şoňa kömek gerekdigine düşünüp koýmaly. Мишка спокойно себе обедал, как вдруг замечает в воде ворону. И что вы думаете? Он подходит, хватает лапой ворону и выкладывает ее на сушу. Вот это благородный поступок. Ставьте лайк, если тоже так считаете. Görýänmi? Şu janlarlaryň dünýäsinde de şu ijir çekýäne ýardam etmeklik, şoň agyrsyny duýmaklyk. Şo duýgular şolarda da bar. Ne biz evolýusiýaň täze diýilip hasaplanýan insan adamlar näme üçin özümiz ýaly adamdan çekýän ijirine bir park aramaly?
Biz onu insanlyk borcumuzu yerine getirýärmi? Öz halkym bizi şu taýdan bir daşary ýurtlaryň ilaty ýa başga jandarlar hakda da gurrun edem. Zok. Öz halkymyzyň, öz çykyp gaýdan ýurdumyzyň ykbaly hakda gurrun edýär. Şu taýdaky halkyň çekýän ejri hakda gurrun edýär. Dogry, bu ýöňem aýdypdym, bu käbir gaýraty talap edýär, käbir batyrlygam talap edýär. Ýöne hükman janyny orta goýmak diýilen zat ýok. Dürli metodlar bar bunu gollamaga. Gollama üçin her türlü ýollar bar. Şonuň her türlü ýollaryny saýlaňda her kim başaran ýerinden hereket ediberin. Näme üçin? Indi Türkiýede näçe ilat ýaşaýar? Bolýa Amerikada 5000 ilat diýdik-de, Türkmenistanda ýaşaýar. Türkiýede takminan hasaby göre milyondan gowrak Türkmenistanda ýaşaýar. Şolaryň näçesi demonstrasiýa çykýar? Şolaryň näçesi biziň goýýan videolarymyza tomoşa edýär? San ýöne hasaplap görüň, tomoşa edýänleň sany. Onuň prosentini çykar berin. Şolar tomoşa etmekden hem gorkýar adamdan ağlabaty. Tas hembesi diýen ýa. O bir damja bize tomoşa edýänler. Bize laýyk goýýanlar öňe bir damja. Näme üçin şoňa men şeýle ünti çekýär. Şo bir ýöne bir kiçijik bir aktivizm tutuş ýurduň ykbalyny üýteder diýip garaşmaklyk illüziýa. Biziň häzirki görýän täýin edýän hereketlerimiz aktivizm hereketi. Ol mudamam bolan bir kiçijik toplara degişli. Olar peýda bolup, olar ýitirmedi bilýär. Şoň üçin Amerikadaky şu illeşime aýdýar, şo indi lapy keçip da çykyp indi bir kuştan demonstrasiýa gurnap da edip, ondan aýdýar da hiç netije ýok ýaly duýguny başdan geçirýän bolmaly. Ýani illeşime näme diýär da Amerikada ýaşap oturup. 100 adam gelip bilen o. Sizi Türkmenistanyň geleceği gyzyklandyran okmam ýaşagan düşünüp bilen ok. Näme üçin sapşeňe ýazylýar, birligini edilýär, hiç hile jogap ýok. Hiç hile bir gyzyklanma ýok. Prosto obratno даже jogap berip bilemiz ok käbirlerimiz. Men şoňa düşünüp bilen ok. Näme üçin? Entähem Amerika ýaly bir swobodny ýurtda ýaşap ýören mahalyňyz hem gorku içinde ýaşaýaňyzmy? Siz beýle ýaşamana razymy? Durmuşyňyzyň soňuna çelli böyle şeýdip Türkmenistanyň diktator rejiminden gorkup ýaşamana razymy? Şu normal durmuşmy siziň üçin şo? Batyrykly soraw. Bu soraw men hem bekşä beretim gelýär. Esasanam şu daşary ýurtda ýaşap beren Türkmenistanlary. Sebebi şunçak daşary ýurtda berip bilmeýän bolsa da şu hereket bir massa köpçüliklen herekete öwrülip bilmese, o içindäki ýagdaýa asla gözegine getirmegem mümkin. Nöwediňiz pikir edip görüň, şu käbir ýurtlarda bolýan siýasy özgörüşlikler bar, reformalar bar, häkimiýet agdaryşyklar, häkimiýet çalşyrylmagy. Olar nämeden netijesinde bolup geçýär? Ol diňe daşary ýurtlarda olan alyp barýan hereketiniň netijesinde däl. Şu ýurduň içinde adamlar ýydy derli ýyllar boýy demonstrasiýa geçirip, mitingler geçirip, häkimiýete batyş görkezip, şeýdip gadany bilteler şolaň zor boldy. Şolar şeýdip gadanýar. Emma biziň ýagdaýymyzy gözüňe tutuň. Ýurdun içinde şolar ýaly hereketi biz ýola goýup bilersmi? Eger häzir şu daşary ýurtda şu köpçüliklerin herekete eýe bolup bilmez. Şoň üçin şo illüziýadan çykyň baraladyk. Men indi bu siziň lapyňyzy keçedip ýa bir sizi işden soňatmak üçin aýdym. Mok baraladyk ýagdaýa real baha berin. Şoň üçin şu çykyş edip beren adamlar, ýa-ni baraladyk indi oýanyp başlanan adamlar men näme çagyrjak bolan, ýanyňyzdakylar hem oýarjak bolun. Şunu düşündirjek bolun. Bolmasa şu köpçüliklerin herekete eýe bolmasa daşarda ýurdun içine de şo ýeten oğandy. Şu halkyň hem şu taýda bar, öz jogapkärçiligi bar, şu halk gaty berjek bolýar-da, halk ýöne halk diýip näme diýär diýip. Sebebi şu häzirki başlanan hereket we häzir şu öz wagtynda köpçüliklerin herekete eýe bolmasa şol bar 3 gidip. Men bunu näme üçin aýdýan? Men öz tejribemden aýdýan. Men ýene görerek ýatlaçak bolýan şu 89-njy ýyldan başlap biz agda berilip opozisiýon halk hereketiniň düzümini halky oýarjak bolup biz o bolardy gidip gördük. Şu taýda guramalar hem deredik gördük.
Şu halka düşündürjek bolup şunça hödürleýär bolyn. Şu öden biz bir näçe aýlaňda ýyllaň dowamyny etdik şu işi. Ne biz häzirki görýän hereketimiz täkýüne bir näçe aý bäri dowam edýär. Men gurrun medýanda adam ýyllaň dowamyny alınıp barlan hereket. Şonu da biz halka ayağa galdyryp bilmedik. Indi bizi günäkärläp bilersiňiz, ýöne men aýdaýyn halkyň jogapkärçiligi we halkyň günäti bar şo taýda. Ondan hanin şo biziň adamlarymyz, şu adam ýurdun içinde otýur, şu agada birilen adamlar, hiç ýerk giden ok. Ýöne näme üçin şolar ýa-ni towaşdylar. Näme üçin şeýdip aktiw hereket eden oklar? Sebäp gördüler, halk islen ok. İslemeyen adama bir zat ýöne boyunna dakyp oturmak bolan bir medeniýetliň alamaty däl, akyr paýhasyň alamaty däl. İslemeyen adamlar adama ya halkyň ýagdaýy şonu ýaly. Eger şo halk şo zady kabul eden okmy? Diýmek şoňa gerek gel. Onda diýmek halkyň derejesi şol. Diýmek halkyň evolýusiýasynyň bar ýeten derejesi şol. Şoňa şondan ýokary zat gerek gel diýmek. Şoň üçin ana biz menem şol işden otaň elimi sogutmaly boldum. Näme gerek aýdylan düşünje döredi bizde. Şeýle omanyň çekillik köp wagtlap çekillik. Ine bugünkü güne adamlar zorya düýün nirdedim diýip. Bugün biz şo taýdadyk. Siz nirdedim diýen tora ýüze çykýar. Sen näde şo toragy berip bilýän bize. Düýün biz şo taýda şeýdip hereket edip berkak tetiňizi çykarman ýa öýdüňiz ýa ene taňyz. Tetiňizi çykarmadyk bolsaňyz. Näde o toragy bize berip bilýän. Indi şu gün yine de oýananlar söýdýärler da adamlar ýok bulam illüziýa. Entek häzir wagtlaýynça yine de şo biziň eden hereketimiz ýaly yine de siz belli bir kiçijik bir toporlar hereket edersiňiz ýöne halky oýuryp bilmeseňiz wa meniň aýtjaklarym bir zat da ýadarsyňyz. Ondan sizde de şo toraw dörer, bizde dören şo torawlar wa 90-njy ýyllarda dören torawlar. Kime gerek biziň betip gören işimiz? Näme halk ýöne otyrar ýa bulara geregem diýelmi? Onda maňa da gerek gelýän pikire gelersiňiz. Şo ýagdaýy gaýtalandyrmaly däl. Eger şo ýagdaýy ýene de öşde we ýene köp wagtlaryny öçer şu hereket. Şoň üçin men häzirki ýüzlenýänim halk, size ýüzlenýän. Siz şu başlanan hereketi häzir ýerli ýerden gollamasaňyz we siziň ykbalyňyz çözülýär. Siz öz ykbalyňyz, öz aýaňyzda paltany özüňiz gurýan. Şu wagt şu dören uçşuny ode gursaňyz, onu alybilmejek galamyz ýok. Ýöne şu uçşuny ullokan ode gurmaly, şu häzirki diktator rejime garşy ulu ode gurmaly. Şonu gurjagam siziň jogapkärçiligiňiz bar. Halk diýilýän zat abstrakt zat, däl konkretny zat. Bu siziň her biriňiz. Ine men şu zatdan gurrun edip görün onu biri maňa hat ýazýar da, ýok Allah'ım radaga bir nemede oturmaň janyňyz ýakyp oturmaň bu taýda diýen täklif köp taýda düşünýändik. Siziň gaýdalyňyz bäri o halk hasam ýaramaz bolup biri maňa hat ýazýar da, şonu gap bereýin. Anda mere datdy bir e-mailde ýazypdyr. Illeşimiz gynan hakda men öz ýurdumyzda erkin pikirlenmäge de mümkinçilik bolmany üçin Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna gaýtdym. Diňe bir erkin gürlemek, ýazmak, öğretmek däl, eýsem erkin pikirlenmek duýgularymyz biziň elimizden alındy. Allah'ım rada, ýaş nesil siziň pikir edişiňizden 10-20 hesse erwet derejede. Siz o zatlary netip bolsa ýurda baranyňyzda görersiňiz. Gözüňize inanmarsyňyz. Siz ýurda barsaňyz, bular biziň ýyrda goýup giden türkmenlerimiz däl diýjeňizde 100% kepil geçýär. Siz megerem Rus alimy Ivan Petrovich Pavlowyň itlerin üstüne geçiren ilmi barada okantyňyz. Şol barlaklaryň birini alim Pavlov ençeme ýyllaryň dowamynda itleri terbiýeleýär, olara dürli hili tälim berýär. Şol wagtyň özünde de ol itleri ýygy derli aşlaklaýar. Şonu itler aşlygyň derdinden gorka we depressiýa düşýärler. Netijede olar hemme bilýänje zatlaryna miýatdan çykarýarlar. Soň şol itler aşlykdan çykan soňlaram köp wagtlap özleriniň kadaly psikologiýasyna dolanyp gelip bilmeýärler. Biziň halkymyzyň ýagdaýym şeýlerek, ýagdaý gater bet. Adam gymmatlygy diýilen düşünje ýok diýip şol andan beri datly bir ýyleşme ýazypdyr da. Men bu hat bilen ulalaşadym beren ok. Ýagdaý gowrakdyr diýen. Ýöne şu hat ýazýan ýyleşme ýaňy ýakyn ýurtdan çykyp gaýdan adamda. Şoň şuň aýdýar da, size men tek Allah'ım radaga diýär,
gaty öňçük gaýdaňyz soň intek bilýän näsiňiz ýagdaý gaty elbet o halky oýaror ýaly däl diýýär. Ene şu toraw men size beresim bilýär dinleýijiler, halkym, ilimiz. Şu aýdylýanlar hakykatdanam dogrymy? Siz şuňla alalaşýaňyzmy? Şumy siziň ýagdaýyňyz? Şundan suratlandyrylýan ýagdaý siziň ýagdaýyňyzmy? Ya üýtüşürekmi? Ya umyt barmy nämedir bir zada? Şu toraw özüňize berip görüň. Hemen şoňa jogap berjek boluň. Gaýrat ediňdi özüňize. Hem näme päskel berýär? Şu ýagdaýy üýtletmäge. Her kim öz ýerinde başlasa, her kim öz ykbalynyň öz elini nedigine düşünse, ýagdaý üýtdirjek. Şu hereketler, şu ýanky diýilýän zatdan başlamaly. Laýyk goýmakmy, kommentar ýazmakmy. Ana men prosta size şu toraw beresim geldi. Şu torawyň üstünde de birazjyk pikirlenmeňizi haýyş edýärin. O şu günlükse de şu ýerde şu gepleşigi tamamlamak için. Gelecekte gepleşigime çenli hoşta bolun.